Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Özüm jubiley, yani 50-nji sürprizimiz. Başlama haq sürprizde bella keçetim gelýär. Zeyhun bilen maslahat etdik. 100-nji sürpriz kimin paýyna düşse şol mugutdur. Açkymam aýryp aýdaýyn. 100-nji sürprizimiz mugutdur. Onda 100'e yeteleň. Bugün yani 2020-nji ýylyň may aýynyň 21 güni Daşoğlu welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň täze durmuş geňeçliginde ýaşaýan mehriban agasynyň, ýani Kaka Durçanyň durmuş toýuny gutlamak üçin ýörite sürpriz hyzmaty ýola düşdi. 50-nji sürpriz Permazan sen paýyňa düşdi. Toýlar gutly bolsun. Biz ýörite toparmyzyň adyndan gutlaýas mehriban ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Hemeýe agzberlikde, bagtyarlykda ömür döwran sürmeklerini dilek edip, şeýle gowardylar bilen mäder toýa baryp goşulşarys. Onda etrap merkezinden uğrayaz, göni täze durmuş geňeçligine tarap. Mehriban iyileşler ediyet adamları şu murka ajaýyp dawaramyzda, ajaýyp toýmyzda Kaka Durduýyň Russiýa döwletine işläp ýören mehriban inesi Perman elbetde öz mehriban dosty. Biziň hem meşhur aýdymçymyz Mukam Gulmuradowy aýdymçyk munny şu murka ajaýyp dawaramyzda sowat ökmünde uratdy. Emma sowatlar muň bilen çäklenmeýär. Häzir sürpriz hyzmaty biziň aramyzda elbetde mehriban kardeşim Merdan Balbaşov toy mikrofona gelip häzir gowardyklary ýaşlaryň şana ýollar we kimin adyndan sowat gowturýanlygyny elbetde aýratyn belläp geçer. Hoş gördük Merdan. Elbetde şeýle ajaýyp owadan pursatlarym biziň meşhur video aparatorymyz Zeyhun Production Video Studiosam ýadygarlyk ýadyga geçirer. Hoş gördük. Baýly sag bol. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hemmäňizi ajaýyp toýlugyna hoş gördük. Biz ýörite ýaňy baýylzanyň belläp geçdi. Permanzanyň adyndan gutlap geldik. Daşar ýurtda öz işini dowam etdirýän Kaka Durdy bagtly bolun. Oşa garraň owadan ýaşaň mehriban iniň adyndan ilki bilen size iň gowardylar. Allah jansy öz arzu edýän durmuşyňyza münasip bolmaňyzy bagtlygyna beýik bir wardan bizdiňe siz üçin dilek edýäs. Kaka Durdy bäri taknaşyka ýadyr sowgatlarda baraly ýagdaýda biz gowuşurmakçy. Şonuň üçin mihmanlar sizden bir etçe kaýstymyz başy Permanzan üçin bir gowa diýip ýürekden bir el sarpalyňla ilki bilen hemmäňizden haýyş edýäs. Näme el sarpmalar ýörite Perman teňçin. Owadan pursatlary Zeyhun Production ýadga geçirer we şol bagtly pursatlarym YouTube kanalyna tomaşa edip bilersiňiz. Onda sadanlar dowam edýär, ajaýyp saalaryň astynda sowgatlary gowuşmakçy. Mehriban iyileşler bir el çarpyp gollap duraýlyň elbetde dawaramyzyň haskem owadan joşkuly pursatlary özü dawaramyza gelip bilmese-de elbetde mehriban doganyň toýuny öz jigarnyň toýuny ajaýyp sowgatlar uğratdy. Elbetde ajaýyp sowgatlar üçin hem köp sag bolsun aýdýas. Bir el çarpýas. Sowgatlarym nesip etsen. Aýt söyleme. Ajaýyp toý portretlerim oturuldy. Ajaýyp günni ajaýyp sowgatlar. Şoň honarak el çarpýas. Ne? Diňe bir ýaşlara sowgatda toýa gatnaşýan ähli mihmanlara da Permanyň adyndan sowgat bar. O sowgat ýöne ýekeje mihman alyp bilýär. Häzir bagşlardan 5 tane gowaýdym, 3 tanem gowsadan haýyş edýär. Şoň dowamynda kimde kim gowtan etmäni başarsa ýörite Permanyň adyndan 200 manat, ýani 1 milyon pul baýragy bar. Düşnükli mihmanlar, düşnä mihmany sarpsyn, diňe düşnä mihmany sarpýar. Значит, semme düşünüpdir. Onu hemme mihmanlary tans meydançada görmek istəyäs. Kaka Durdyň durmuş toýuny Permanyň ýollan sowgatlary, sürprizler bilen dowam edýäs. Ýere Mukam Gulmuradow dowam edýär. في الراجع
الدوالي اليوم الولا ما نحي على الفداء في الروقة على البسمة الأقنى القلب يحس اليوم الوحلة الدوالي اليوم الولا ما نحي لله والله يا قلبي بالله صحبي يا عيني يا أمي إنا يا قلبي يا وردي والله حبيبي لله والله يا قلبي بالله صحبي يا عيني يا أمي إنا يا قلبي يا وردي والله حبيبي Ceyhun Production bilelikte adım yaz. Oyna. Hadi işte devam et ya. Terdi durmuş sayar mı? Toy mekan diyen hemen iller yok kurdu. Burası lamba. Kalka duruzuzlar, balıklı bolun, balıklı yansan, ağdı ver yansan, ovadın yansan. Stüdyo sayar mı? Hani adam alıdan, devam et ya. Yörüyte Permanın yollar. Meşhur bağısı Muhan Gulmuradov devam ediyor. Hemmemiz tanıt ediyor. Son Toy mekan, iller yok kurdu. Son, iki, let's go. Vay tanrı. Yeri. Toymudun birinci tansı devam ediyor. Iller yok kurdu. Toymudun birinci tansı neşler yal fırsatları vessenni nesip olsa innik tans has hem goğular dip umid ediyoruz. Inni yeňjini saylamaly fırsatlar gelip yetdi. Iň gow tans eden mihman men gönü bir adamy saylap bilýän we iň gow tans etmäni, iň gow hereketler bilen tans etmäni başaran mihmanymyz şu ýerde ýaňy şu doganymyz gow tans etdi. Men gönü şuňa berjekdirin. Alalaşýaňyz mihmanlara. Olyara da ordamy gow tans etdi. Alalaşýan bolsak bir şowgunra gel çarpaýly. Ay sağ ol. Diýmek alalaşýas. Konkursu döwýäsmi ya? Ine. Nesibetsin Yörüýte Permanyň adyndan bir el şarpalyňla mihmanlara. Bir gyzgajan gutlap bera ýaşlaryň sany gowardylar. Batly bolun, batly ýaşaň, sag bolun köp-köp. Nesibetsin ýa, söwür köp bolsun. Ine Yörüýte şu wagt Perman internet ulgamy arkaly öz gutlug sözünem ýollap duradyr. Ýekajamyn önsüňi çekmek saýas Yörüýte Permanyň adyndan gutluglar bar. Ağam kakaş, baktı ol, baktı yaşa. Alan gelin ayağı üstün, ecime derdim, azımatı uyursun. Nereden ağasın hem işinle ulustünlük, köp sağ olsun, maydin. Sağ olsun aýdýar. Sine Permanyň adyndan gysgaçyk ardyklaryň beýan edildi. Ine Yörüýte Permanyň adyndan ýaňy meşhur aýdymçymyz Muhan Gulmuradowym owadan aýdymlary ýerine ýetirip berdi. Gysgaçyk wagtyň içinde TikTok internet ulgamyna köpleriň söýgüsine eýe bolmanam ine ýaş bagşymyz Muhan Gulmuradow başardy. Oňa da sunuga dalamynda üstünlükler ardy edýäs. Baýaljan, saňa da üstünlük. Köp sağ bolsun edýäs. Merdan we Ceyhun Production. Köp sağ bolun.